Ece sen bir yalgarsın var. Alıp gidiye uzaklara. Dowa ýaly göz monjukday, dile, gözü, duvaklara. Ece, sen bir alkyşyň bar, hop diýe bulutlara. Açar tapyp berýär eken, açylmazak guluplara. Ece, sen bir ýüregiň bar, menden hiç zat ýaşyrmaýan. Agrary ähti ýerinde, mehremligin gaçyrmaýan. Ece, sen bir jümleleň bar, aynamakdan ýadatmaýan. Yüzüňe gülüp hem arkaňdan kalp ýykmaýan, ýa satmaýan. Ece, sen bir sözleriň bar, käýesi de agladanok. Dogrulary köňle goýýar, ne bolsa da alladanok. Ece, sen bir gojagyň bar,